Berqarar döwletiň täze ýa-da galkynçy döwrüne gahryman ykdamynyň ýurdumyň ýalňyş energetika toplumy ösürmek boýunça başyny başlany özgörtmäler maksatnamaty häzirki wagtda hormatly prezident bilen başlanyny üstünlikli durmuşa geçirilýär. Türkmenistanyň energetika syýasaty ýalňyş energetika toplumynyň diversifikasiýalaşdyrmagyna, dünýä bazaryna oň ornuň putulandyrmagyna, täze düzümleýin tasamagyna durmuşa geçirilmegine gönükdirlendir. Belenirşi ýaly Türkmenistan tebigy gazyň gorlary boýunça dünýäde öňdäki ornuň birine ýerleýär. Ýurdumyň geografik taýdana amatly ýerleşmegi, pudugyň düzümleriniň tehnologik taýdan düýpli döwrüwaplaşdyrmagy, ýalňyş energetika pudugyny gyzyklanma bildirýän ähli hyzmatdaşlar bilen özara bähbetli gatnaşyklary giňetmek üçin uly mümkinçilikler açýar. Guruluşy alnyp barlayan Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gady geçirjisi ýurdumyň energetika strategiýasyny durmuşa geçirmekde nowatdaky netijeli ädimdir. Milli ýalňyş energetika toplumyny döwrüwaplaşdyrmak, geljegi nazar almak bilen oň kuwwatyny artdyrmak, energiýa serişlerini dünýä bazarlaryna ibermek, täze ulgamyny döretmek şol strategiýanyň esasy ugurlarydyr. Türkmenistan gaz pudugyny durmuşa geçirilýän iri maýy goýum tasamalary, diňe bar ykdysady ähmiýeti eýe bolman, eýsem olary sebit we ähli energetika howpsuzlygyny putulandyrmagy, ýylatyň durmuş ykdysady ýagdaýyny hasy ýokurlandyrmagy möhüm goşunt bolup durýar. My name is Mohammed Nazim. Men Samon Muhammed Nazim, Owganistanyň Magdan we Newt önümleri ministrliginiň Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan taslamatyny utguşdyrmak boýunça bölüminiň başlygy. Biziň geçiren duşugymyzy ören netijeli boldy. Esasan duşukda bile Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan taslamatynyň meseleleri bar dep pikirleşdik. Häzirki wagtda Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan taslamatynyň agda döwletleri bu taslamany amala aşyrmakda uly işleri alyp barýarlar. Duşukda bile Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan taslamatynyň ähmiýeti barada gurrun etdik. Soňky ýyllarda Türkmenistan we Owganistan ähli ularda bolşýary Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan taslamatyny amala aşyrmakda da uly üstünlikler gazandylar. Munyň özi iki ýurdun arasyndaky dostlukly we hoşnetli gönçülük gatnaşyklarynyň hasamy berkeýäniniň aýdyň subutnamasy. Geljekde biziň döwletimiz gönçü Türkmenistanyň ýardam bermeginde ýokary derejelili taslamалary amala aşyrmakda uly üstünlikler gazanjakdygyna berk inanýan. Iki döwletiň arasynda ýoly bolan dostluk gatnaşyklary hasam ösdürmäge berýän uly ünsüçini Türkmen halkynyň milli liderine hem-de Türkmenistanyň hormatly prezidentina hoşallygymy beýan edýän. Sag bolun. My name is Mohammed Amir. I'm here Men Mohammed Amir Khan, Pakistan Islam Respublikasynyň energetika ministrliginiň baş maliýe müdiri. Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan taslamasy boýunça duşuň Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherine geçirilenine men ören şap. Türkmenistan diňe bar owdan ýurt bolman, eýsem mihman söýürlügi bilen hemmeleri özüne çekýär. Biziň geçiren duşumyzam ören netijeli boldy. Çünki onu bize Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan taslamasy boýunça pikirleşdik. Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan taslamatyny amala aşyrmagy azad döwletler üçin bu taslama ören ähmiýetlidir. Bu taslamanyň amala aşyrmagy oňa azad döwletlerin geljekde hyzmatdaşlygynyň hasam berkimegine hem-de ösdürülmegine ýardam eder. Bize geljekde uly üstünlikleri gazanýar diýip umyd edýän. Sözümiň ahyryna Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan taslamatyny amala aşyrmak başlanýagyny öňe süren türkmen halkynyň milli liderine hem-de Türkmenistanyň hormatly prezidentina köp sag bolsun aýdýan.